Inni geleyliň deslap Teberrek surasının yarsına variantça kısgaca Türkmen bolup düşünür ýaly dip hyzmatyňyza ýetireýin. Izinden inşallah 2 aýasynyň içine girip nasihatini aýdar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Allah'a sığınyan qawlan betbaxt bolan şeytanın şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya ve ahir rahmatın döken beyik Allah'ın adı bilen. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bereket eyyesi olli, nığmat eyyesi olli, elinne alem cahanın padişahlığı elinne olan Allah. Ve şu Allah hemme zada kudreti çatyandır. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ol Allah ölmek ve dirilmek, mergu zindigi, yaşamak ve ölmeyi yarattı. Mahlukta ölmek de koydu, yaşamak da koydu. Tesirleri imtihan eder yali, haysi veriyiniz qawrak amal et yaniz. Ve huvel azizul gafur. Şol Allah uludur ve musulmanlığın eden kemçiliklerini ve günahlerini, yazıklarını geçiyen Hudaydır. Yine 2 ayan manası aydırlı. Yine 2 ayada Allah kudretini insanlara aydiyar. Görüylüğün manasını. الذي خلق 7 سماوات طباقا. Ol Allah üstünüzde 7 kat asman yarattı. Kat asman yarattı. Ma tara fi halqir rahmani min tefavut. Allah'ın yaradan zatına kemçilik, bigelşik zat görmürsün. Tefavut bigelşiklik diýdigi. Bigelşiklik görmersin. Farja'il basara hal tara min futur. Qayta asmany gözläp gör, kemçilik görýärmi? Aýgyn ýyldızdan kemçilik görýärmi? Asmanyň yaradylşyndan kemçilik tapýarmy diýdigi. Thumma arji'il basara karratayni. Yine de gözde, günnüzlerde, gijelerde, düze çıkanızda, dağlarda kaňyz, deryalarda kaňyz, asmany yine gözde. Thumma arji'il basara karratayni. Yine gözde, asmandan ayıp tapçak bol. Yanqalib ileykel basaru khasi'an ve huve hasir. Huday bize aydiye. Asmandan ayıp tapçak bolup bar gözdeseň de gözüň ýadap hop sop bolup hak tap bolup gözüň gamaşyp ayıp tapmany ýene etegiň özlersiň de. Khasi'an ve huve hasir. Khasi'an nidigi hap tap bol. Şeýli göňü gözläp ayıp tapçak bol. Gözüň ýadap hak tap bolup hop sop bolup ve huve hasir gamaşyp gözüň ýadap hasir bitada hasretten, narahatlyktan däl, ökünçlikden däl. Bitada hasir diýdigi ýadamak diýdigi. Ve huve hasir gözüň ýadap gamaşyp hit bolup ayıp tap bilmersiň diýipdir.
Ayıp tapmalı insan birini öz görürüňmiz. İnsan öz kiçikligi bilen resathanada oturan ahtarşanaslar var, yıldız tanıýarlar. Häzir yıldızlaryň ahyryna ýetip bilmänli bolar. Ahyryna ey jemaatlar, bu üstünne kan durjak däl. Ey ýaş oglanlar, ey sawatlylar, ey okuwlylar. Ýeriň ýüzündäki çägeler var, kiçik çäge. Asmanyň yıldızlary çägeden kan diýerler. Danışmentler, ahtarşanaslar yıldız tanıýarlar aýdýar. Bir gysym çägede ne kadar çäge bar? Emma ahtarşanaslar yıldız tanıýarlar aýdýar danışmentler, göňdäki yıldızlar ýeriň ýüzüniň çägesinden kanny. Allah bize aýdýar, asmany gözläp gör, asmanyna kemçilik tapýanmy diýär. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. Allah aýdýar, Allah Taala aýdýar. 7 gat asmanyň iň etekisinde, ýani biziň üstümizdäki göýüňde, göýüňi owadalanlaryň çıralar bilen, şu mahal mescidin içinde lamplar, toglar, çıralar bar. Mescidin içi owadalanýar. Öýleň içi owadalanýar. Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar, men asmany owadaladym yıldızlar bilen. Yıldıraşyp duranlarla panar ýaly, çıra ýaly bol. Ve ja'alnaha rujuman liş-şayatin. Ve şu yıldızlary şeytanlara atlar ýaly şolardan ot zyňdyrýanny. Yerdäki şeytanlar göýüňdäki feriştelere goşuljak bolup göýüňden barýa kalar, yıldızlardan bir ot şahap gidipdi, şeytany ýakyp dargatýar. Ve a'tadna lahum azabas-sa'ir. Ve şu şeytanlar üçin güýçli azap, ýakýan azap, dargatýan azap teýýarlap goýdum. 6-njy ayat Allah'ın kelamının manasını aýdaýlyň. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ. Ve Hudaýa kafir bolan adamlar üçin cehennem azabyny teýýarlandyryn. Ve bi'sel masir. Ne beýle biderek yer, ne vela biderek yer cehennem yeri. İza ulqu fiha sami'u laha shahiqan ve hiye tafur. 7-nji ayat Allah'ın kelamının manasy. Hudaý aýtýar. Her wagt kafirler cehenneme oklananna cehennemin dem alıp duran sesini işitjekler. Ve hiye tafur, şu cehennem çoğup qaynapdy. Dem alıp duran nidigi, şu mahal bir şir, arslan ya kaplan qahar gelip dem alanna hırlanna haybat etýär tarap ýygnanyp üýşenip gorkýar da mahşer meýdanynda da cehennem dem alanna şoň sesini eşitip, çoğup duran sesini eşitip adamyň ýüregine gorku düşýär. Tekadu temayyazu minal gayz. Şol cehennem qaharyndan göçüp ýarlyp duran ýerinden gofup kafirliň üstüne özüni zyňajak bolýar. Qaharyndan munfejir bolajak bolýar. Ohum kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ohum şu cehenneme bir tofar kafirler oklananna cehennemin sakçısı olan perişteler aýtjak, hiç sizi cehennem madır deyip Hudaýyň qaharynyň siňen ýeri bardyr diýip hi adam ýokdumy içiňizde size aýtýan diýip sorajak cehennemiň sakçy ferişteleri. Kafirler jogap berjek. Qalu bala qad ja'ana nazir. Gelli cehennem madır, kıyamatda Allah'ın azabynyň qaharynyň siňen ýeri bardyr diýip aýtdylar bize. Emma fekezzebna, yalanlar biz atlar diýdik. Ve kulna ma nazzalallahu min şey. Hudaý Kur'an kitap iýerenak, peýgamberler iýerenak,
kıyamet boljakmy diýdik. In antum illa fi zalalin kabir. Nättirip baňyz haklyňyzdan çaşdyňyzmy diýip biz olara şey diýerdik diýjek kafirler. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Oham şonda kafirler aýtjaklar. Hay şolun kefini eşten bolsadyk, dinlen bolsadyk. Ýa-da azajyk pikir edip hakyllanan